Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň Kärdäşler Kılıçlarynyň Milli Merkeziniň yglan eden ýaş türkmen zenanlary berkara döwletiň mertebe tuğu atly bäsešiginiň ahal ulayat tapgyr geçirli. Ahal ulayat häkimliginiň ulayat we etrap zenanlar bölüminiň ulayat Kärdäşler Kılıçlarynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen bäsešige ruhwanetlik mahsus boldy. Watanymyzyň dünýä nusgalyk ösüşlerini dawarlandyrmak hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň il halkyna sowgat eden ýaşlar watanyň daýanjy atly ilkinji kitabyny wagt etmek bäsešiň esasy maksadydyr. Zenanlar guramasynyň Balkan vilayet bölüminiň Demokratik Agrar Partiýanyň vilayet komitetleriniň Balkan vilayet köpügürli hasahanasynyň Balkan Awat, Türkmen Maşşeger, Bereket Gyzylar we etrap gazetleriniň geçiren çäreleri wagt nesihat bilen bagly boldy. Zenanlar Birleşiginiň daşady vilayet bölüminiň Kärdäşler Kılıçlarynyň vilayet birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna arkadaly gahrman serdarymyzyň il halkyna sowgat beren ýaşlar watanyň daýanjy atly ilkinji kitaby esasyna bagtyar zenanlaryň arasynda ýaş türkmen zenanlary berkara döwletiň mertebe tuğu atly bäsešiň vilayet tapgyr geçirli. Oňa bäsešiň destak tapgyrlarynyň ýeňjileri gatnaşdylar. Aydym sahalara çuň mali mazmuny çykyşlara betlenen bäsešikde aýratyn tapatlanan zenanlar oň ýeňjiler bolýar. Hemde şu bäsešiň jenneş tapgyna atnaşmana hukuk kazanýarlar. Zenanlar Birleşiginiň Lewap vilayet bölüminiň geçiren çäresi döwrümiziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy.